Her bir eserin, her bir dörücülüğü işinin, her bir suratkeşin işinin ya bir şagırın öz bir tarihi var diýdik de bizem ýa bir näçe gedek bäri şol Merwden Mesopotamia çenlatly kitabymyzyň esasy uğur boýunça haýsy nämeler bilen işlenipdir, haýsy zatlar gödegine tutulupdyr, haýsy tarih maglumatlar biziň topraklarymyzda we dünýä sivilizasiýasyna bir-birine galtaşýan medeniýetleň arasynda möhüm rol oýnapdyr. Şunkun Türkmen topragyna ýa şu günnäwerde ýaşaýan halklaryň içinde dünýäniň çarkynjyna ýaýran medeniýetler nirelerde bar. Ine şu zatlardan bir özümüz üçin gözleg etdik, ýa-ni ilmi publisistik nazariýet diýip atlandyrdyk. Kitabyň özü Merwden Mesopotamia çenli ýa-da beýik sivilizasiýalaryň baglanyşy diýip atlandyrylýar. Elbetde bu barada geçen ýerki ýazgylarymyzda da men aýtdym. Her gezek hiçkile oturmaýyn ýöne şu esasy mesele şuýda biziň öz topraklarymyzda kimler ýaşapdyr, haýsy medeniýetler orun alypdyr, haýsy medeniýetler şuňa çen dowam edýär, kimler biziň tarihy nukdaý nazarlarymyz bilen, öz nukdaý nazary bilen tarihda biziň topraklarymyzyň içinde duran medeniýeti şuňa çenli sır bolup galan näçe medeniýetlere, näçe tarihi ýa-ni tapynlara aýdylýan ilmi çatlamalar bizi esasy gyzyklandyrýan zat. Şu ýerde şu Şumerler biziň ata-babalarymyz diýip ýazan halipalaň esasyna Begmurad Gerey, Ödök, Ahmet Bekmuradow, Amerikan kimler açypdyr esasy, ondan başga-da Nazar Bullaýew, şolaň aýdan zatlar bilen, ilmi çaklamalar bilen ýa-da ilmi suwutnamalary bilen bizem işlemede şol pikri ýa-ni esasy biziň gyzyklandyrýan zat bizi esasy bir şo tarihy ýazgylan nesillere dowam bolup galmagy, ikinciden hem şol pismenность ýa-ni ilkinji ýazyw medeniýeti nädip gelipdir şu topraklara, ýa-ni nädip döräpdir şu zatlar barada gurrun etmek isläp şu medeniýetleň arasynda baglanyşyk barada gurrun etmek isleýär. Sebäbi näme diýende de medeniýetler şol özü bilen bir näçe maglumat saklaýar. Biziň nazariýetimizden şeýle maglumat saklaýar. Şol medeniýetlerde de haýsy halk nähili wakalar başdan geçiripdir, haýsy halk nire göçüpdir, näme üçin şo gurukçylyk yerlerden iň beýik sivilizasiýalara ýa suw basypdyr ýa gurukçylyk basypdyr. Şu zatlaryň aslynda adamlaryň tebigatyna ýanyna hiç hil güýjüniň ýokdugyny ony Karl Marx'yň aýdýan tebigaty güýjümidi çakdan aşa goý bermäliň, olar ýaly her bir söwüş üçin, her bir ýa-ni ýeňiş üçin bizden aralýar diýip ýazýar Karl Marx ýa Friedrich Engels. Şu wagt haýsy anykdyrýarmy şu göne kiçikçikam okapdym şu pikri gaty dogry şu sebäplen şu tebigatda bolup geçýän wakalar ýa-ni hadisalar, tebii hadisalar şu zatlaryň hemmesi adamlaryň müň ýyllyklaryň dowamyna döreden öz ýa-ni medeniýetini, öz ýazyw ýadgarlyklaryny ýok edip bilýär. Şo sebäplen ilkinji düýbi aslynda şol kontinentlaryň arasynda, iki kontinentiň arasynda sivilizasiýalaryň iň aňry baş derejesinde ösen Mu kontinenti diýip aýdýarlar da. Şo kontinentden hem suw basanna gaçypdyr, galypdyr. Şondan hem Atatürk'ün versiýeti boýunça dünýäye ýaýrapdyr. Türküýlerim ilkinji baran ýerleri Uýgurstan bolupdyr. Şo töwereklerden
Soň şu taýdan güneş dili ýaýrap, dünýäň çarkyndyna türküýler ýaýrapdyr diýip aýdylýar-da. Indi bu versiýalar her kimiň öz çaklamasy ýöne men esasan türkmen alymlarynyň biz bilen biziň topraklarymyza nähili gelipdir, medeniýetler nähili döräpdir şu topraklarda esasy biziň gyzyklanýan zadymyz türkmen baýdanyň aslynda türkmen alymlar, türkmen topragy hakyna ýa-da türkmen topragy bilen galtaşýan goňşy döwletler, şeýle-de goňşy medeniýetler, goňşy ykdysady ýagdaýlar esasynda taryhda näme iz galypdyr. Ene şu edebiýat, buň içinde edebiýat amma, buň içinde ykdysadyýat amma, taryh amma, ilm amma, galbersinde matematikada we dogrusu şol şykky tagtalan, şykkydan ýasalan, parçykdan ýasalan tagtalan, şykkydan ýasalan tagtalan üzünnäki hasaplamalarym ilkinji şumerler tapypdyr diýip aýdýarlar. Şol atlaň özüm biziň häzirki gün öz medeniýetimizi öwrenmegimizde galy bersede türkmen medeniýetini ornan halklaryň birleşik bileleşmek esasynda dören medeniýetler bilen baglanşykla bir çuwdam ýere jemlemek üçin öz bir näçe ýyllaň dowamyny edeni işimizi süläs alyp şonu bir dinleýijilere, okujylara ýa taryh söýjilere ýa-da bolmasa şu täze nesillere şu gelecekde bir özlerine bir jogap hökmünde biz nirden geldik, nire barýas, haýsy medeniýetlerden gelip çykdyk, biziň asly medeniýetimiz nirelerden başyny göz başyna alyp gaýdy. Şu meseleler boýunça işlemek üçin şunu şu kitapda belli bir tasa getirip belli bir çuwdamlar elbetde muň pikirken muň daşyndanam şu kitap babatyna şu ilmi-nazariýat babatyndan pikirlerken o barada ýazyp bilerler şu eger bir anyk täze maglumatlar bilýän bolsalar men dinleýän dinleýijilerimiz, okujularymyz ýa ilmi şu bir hili höwetjän adamlar we taryh adam ondaşyndan men ýalňyşýan maglumatlarymda ýalňyşlyk bar bolsa ýazyp bilerler. Şu zatlaň özi bize gelecekde nesillerimize tarihy, edebiýaty, sunaty, medeniýetleri, türkmen dilini, aýratynlygyny we ýazyw ýadgarlyklaryny nirden gelip çykanlygyny anyk öwretmäge, anyk şondan maglumat bermäge siziň hem kömegiňiz bolsa, has anyklaşdyrylan esasynda şu işin özi gelecekde bir halkymyzyň öz taryhyny, öz medeniýetini şuun öwrenişini, şuun hem ertiriň taryhyna ýadylýar-da şo sebäplen biz şuun näme edipdir taryhymyzy öwrenmek üçin, medeniýetimizi, sunatymyzy öwrenmek üçin, edebiýatymyzy öwrenmek üçin şu zatlar babatyna hemmesiniň çuwdam bir ýeri, şu meýdança hökmünde, şu Poetessa kanalymda şu men işim bilen gyzyklanýan okujularym bolsa, dinleýijilerim bolsa, taliplerim tapawdy ýok, täze ýaş nesiller bolsa-da men şunu bir şaha hökmünde men şahsy kanalym üçin, şu şahsy kanalym bolan soň şu taýda şu öz taryhymyzy öwrenmäge şu meýdança giňişlige çagyrýan Poetessa kanalyna şu kanalda hemme zadyň gurrun gitdiýe edebiýatyň, sunatyň, medeniýetiň, taryhymyzyň, taryh tapynlamyzyň, topraklarymyzda ýaşan beýle halklaryň edebiýatyndan gurrun açmagy mümkinçilik bar. Elbetde bu bolsa bizi gelecekde öz taryhymyzy öwrenmekde bir miras hökmünde gelecege miras hökmünde galdyrmak üçin maksat tutanylmamyzyň anyk suwutnamasy bolar. Alim ödök aýtmagyna görä şumerler iki derýanyň arasynda ýaşap, ýani geçen elek ýazgymyzda aýtdyk, Mer Egiptde Tigr hem Yefrat derýalarynyň arasynda Mesopotamiýa iki sany derýanyň arasynda ýaşap, ol ýerleri köplenç suw basyp ýa bolmasa gurukçylyk emele gelip umman men ýalam aýtdym şu TV hadiseler esasynda başga bir ýanky
şertler döreýärde başga bir mümkinçilikler açylýar. Şo sebäplen şoň esasy aýtjak bolýanda adym biziň alymyz ödek näme diýipdir, Şumerler bardy. Şo biziň işleýän temamyz boýunça alym ödek aýtmagyna görä täzeden aýdýan Şumerler iki derýanyň arasynda ýaşap, ol ýerler köplenç suw basyp adamlar aýlyganç betbagçylyga duçar bolanoklar üçin ol ýere ila tarapyna Şumer ady hem galan bolma mümkin çaklama bar diýip özüniň ilmi işini belliýär. Tigr hem Efrat derýasynyň arasynda şol Şumer diýilmegi elbetde bir türkmen diline şol Şumer men bu versiýany hiç kim boyuna dakjak bolamok. Elbetde alym öz pikirini aýdýar. Şumerler şol ilkinji ýadygar däýerligini tapan toplum, tarih toplum. Häzir oňa ýok bolup gidipdirler diýip aýdýarlar. Ýöne ilkinji tarih toplum şo tablitsalaryň üzüne şykdyň üzüne matematikanyň, edebiýatym, Gilgameş destanam ýalan Şumerler gaty medeniýetiň aňry başyna ýeten şeýle bir täze bir ol mümkin derejede medeniýetiň asnowasyny guran halklar bolmalylar. Indi Nazargullaýew belliýär biziň aňrymyz türkmenler bilen gaty güýçli baglanyşygy bar diýip ýazýarda. Şumerleriň ata-babalary Türkmenistan territoriýasyna ýaşan ilatyň arasynda beýik gatnaşyk hakynda Begmurat Gerey şeýle ýazýar. Aşgabatyň eteginde ýerleşýän Köpük dagynyň ýakasynda gözelligi bilen dünýä syýahatçylaryny hayran galdyryp oturan Seyit Jemaletdin gonamçylygyny synlandy hemde äne düzlüklerini ýokurdan göz atanda bu iki medeniýetiň ýani türkmenleriň hem Şumerleriň baglary bilen altaşýan iki zatda görýän. Olaryň biri äne sözüniň Gilgameş destanyna anaw taňyrçasy bilen baglanşyklydyr. Begmurat Gerey alymyz günden gün şeýle ýazýar. Dogrudan Gilgameş destanyna anaw taňyrçasy bar. Şo taýda şo gudratly bir ýarym adam hökmüne dağın eteginde ýaşap özüniň gudratyny görkezden täsin mifiki gahrman hökmüne ýüze çykýan Gilgameş destanyny okasaňyz elbetde bu zatlara göz ýetirmäň mümkinçilik bar. Gökden owaz geldi Taňry owazy, arurin çagyrdylar jogaba, sen eýe bolýdylar ol sowaba, sen beýik anaw yaradan bolsaň, inni yarat oňa garşy birini, çünki anawunyň ol Gilgameşiň kakasy anaw. Filan okmuş ölüğün hem dirini, oňa garşy goýdy uly demliğini, goý güýçler synasyn bir-birini. Birden turdu bu dergähde şagalan asmanyň buludam çöktü de şonu palçygy öwrülip çabalanypdy. Arur taňrysy ellerini çermäp, gözlerini germäp, palçy üstüne yaratdy ol Engiduň dessine. Şo taýda gökden şo owaz gelýär, şo anawyň Gilgameşi hiç güýçli bolup arlap şo hiç kim dinleýän okşoňa bir zat bolmaly, şoňa bir tebigat tarapynyň garşylyk bolmasa bolanok diýip nalyşýarda, şonu şo destanyna şo ýanky Balkan teatrynyň Gilgameş destanyna da bar şol. Ina men bu teatr terjimeden destanymdan okap ötürüm. Şo Gilgameşde şonýalak ýeri bar. Onuň Enkidu Enkidu yaradylandan soň men geçen gerek videolarymda ýazgylarymda aýtýarym, Enkidu bilen ilk söwüşýär, ondan ýeňilýär, soň dost bolýar, ondan soň şol Enkidu bilen bilelikde tokoýun gyrasynda Humbaba ajdarhasynyň ýaşaýanlygy bilen käbir alymlaryň versiýasyny şo Humbaba ahyr şoň aňyrsyna bir tarih maglumat bardyr diýip Änewdäki Seyit Jemal Mescidindäki ajdarhanyň keşfini hem käbir alymlar
şol ajdarhanyň keşfini hem Humbaba ajdarhasyna meňdedip çaklamalar we ilmi çaklamalar. Men muny elbetde bunu men kitapda bellemedim çünki men muňa anyk bir başga da maglumatlar görmedim. Bu bir Arap adamsynyň saldyran Seýit Jamaletdiniň mavzaleyi aramgähi ol başga zat bolmagy mümkin. Ýöne ahyr şu ganatly ajdarha umumy günnäwar orta günnäwar şu gün orta tewtlerine dem ganatly ajdarha yer ýüzünde şo mifik janlar hökmünde de şu gün şol biziň riwayatlamada da bar şol. Humbaba ajdarhady şo wagt Uruk kendine tokoy, Kedir tokoyuny ýaşapdyr we halka gün bermändir. Kim tokoya barsa, ýani odun çapmaga, bir zat jaý tanmak bilemek bir zatlar üçin baran bolsa, ýygyna gelmändir çünki şo taýda Humbaba wa diýipdirler-de. Ine şu taýda men yer gelen aýtjak bolýan adam şu Depewöz desany bizde Gorkudatada Depewöz şahasy bar, şo şahada da şo Depewözüň obrazyny, Depewözüň keşfi bilen şo Humbabanyň keşfine bir hili meňdeşlik gördüm. Men muny bıçaklaman elbetde Nazarbullaýew, Ahmet Bekmuradowyň aýdanlarynyň Çeşme Aliýa, Gözbaş Aliýa şo sebäple men bu barada arkaýyn şo halipalamyň aýdan sebäpli menem aýdyp biljek muny şu hakykatdan biziň destanlarymyzyň aňyrsyna şol Gilgameş bar diýip aýdýarlar. Men soňum bir näçe adam şu ýaşul alimlerden, şahirlerden, ýazgylardan meňe jaň edip ýa-da özüme duşup şu Gilgameşi terjime edipsiň şu şeýledir diýen alimler boldy. Maňa gaty gyzykly boldy bu zatlar. Ýöne men şuny bir sözüm bilen ýetirmek isledim-de. Aýtjak bolýanym şu merlerle baglanşykly bir näçe maglumatlar bardygyny aýtdym. Marguşdan tapylan gaduw awtarşy işlerinde de ganatly ajdarhalaryň keşfi bütün bir mozaika diýen ansambullardan tapylandygyny Viktor Ivan Saryanid öz çykyşynda aýdyp geçýär, belläp geçýär. Eger gyzyklanýan bolsaňyz, Marguş barada, Goňurdepe barada, Altyn nepe barada ýazylan zatlar gatken şu aralykda Hazar deňdinden täki şu Baktriýa çenli aralykda tutuş territoriýada gatken taryhy ýadygärlikler we elbetde buny öwrenmek biziň alimlaryň işi. Biz bir jurnalistik nukdaý nazardan öz taryhymyza, öz medeniýetimizde ser salyp özümiziň kiçirägimizi, çaklamalarymyzy aýdýarsa, ine şu taýda günnäwär öwrenji alim arheolog Nikolskiň aýtmagyna görä, Şumerleriň watany Aşgabat şäheriniň eteklerinidir. Gaduw awtarşy işleri geçirilenini arheologlar tapınlaryň içinde Mesopotamiýada geçirilen gaduw awtarşy işlerine tapınlary meňdeş tapınlary taryh gymmatlyklar tapypdyrlar. Şol ýerlerde hakykatdan biziň döwlet muzeýimizde da bar, şol Milli muzeýimizde da bar, şol şekilleniş muzeýimizde da bar, şol ýeme ajdarhan keşfi, emma ondan daşgarynam şol gaduw awtarşy işlerine täsin maglumatlar bar. Siňe seredip otursaň olar gürlemeýärde özüniň bir keşfi bilen, öz bir yaratylşy ustasyna görä şu geçen ýerden belledim, şu garawymyň göz ýaşly gämis diýip düýän göz ýaşyny goýup şu çykanka edilenini belledim. Şonýan ustasyna görä öz nemesini alypdyr, maglumatyny alypdyr da her bir ustaň öz bir çemeleşi bolýar-da şonýaly ol ustada şu işe çemeleşeni özüniň pikirini goýupdyr. Elbetde ol her kimiň öz bir hukugy bilýändir, goýandyr dogrudan taryha biziň şu datlar, şu maglumatlar goýmak isleýänmeden bolşýar olaram şu öz eden işlerini küýdelerdi. Ya bolmada çykankalarda, kiçijik bir müşkdanlarda, möhürlerde öz ýygyny nişanyny goýmak bilen şeýdip taryha adamyň eden iş taryha girýär. Şu taýda dogrusu bu desanyň gaty täsirini
altın nepi bilen bağlanışıklığın belleyen alımlarının bolonun öküz kellesi sivilizasiyaların äksine diýen ýalgabat bile Türkmenistan çäklerine ýerleşen altın nepi taryhy ýadygarlygyny hem ýa-da çykarlan öküz kellesinin bu medeniýetlerin ilkinji asyrlarda özara bağlanşygynyň bolanyny subut edýän ýene bir taryh çaklamadyr diýip aýdyp bolar. Şeýleräk setirilen bolmagy Türkmenistan çäklerine ýerleşen altın nepi taryhy ýadygarlygyny hem ýa-da çykarlan öküz kelleleriniň bu medeniýetlerin ilkinji asyrlarda özara bağlanşygynyň bolanyny subut etmek bilen taryh çaklama hökmüni hakykaty ýakynlyp bellenilýär. Tarihçilerin umuman köp maglumat bilýän adamlaryň hemme zady bir anyk aýtmak usulynyň bolşýaly bizem özümiziň nukdaý nazarymyz bilen biziň tarihçi däldigimiz belli, onu biz hemişe sözümizde aýdýas. Ýöne şonu biz şu taryhy ýaýradyjy hökmüne, maglumaty geçirji hökmüne özümiziň nazariýetimiz bilen şol işe baş goşdyk, şol işi işledik, şol iş dowamly bolar nesip bolsa bir esasy kiçiräjik waka bilen kiçiräjik bir bölüm bilen şu öz pikirimi, duýgumy beýan etmek üçin şu taýda Gilgameş destanyna baş urusmy elýärdi şu wagt. Gilgameş şu sahnada iştar bilen Gilgameş'in guruluşýan ýeri bar. İştar aýdýar meni alýada durmuşa çykjak diýen ýok diýär Gilgameş. Senimi? Sen soğukda ýylatmaýan bir örtgü erkekliň baryny alyp gowrulan ýürekliň söýgüsini soğurup ogurlan ýyly mehirleri buza öwürýän tikenleri syh bir okly kirpi gaýgyrýan ýer bar şu taýda. Daş diýwarlar gibi mehirsiz bir hal, maňa sen ýanynda bolmak farz däl, bewepa ýar bilen geçirmen ömri, sen bilen ýazmasyn meni bir taňry, kemalsyz, ışmaksyz bir bagtygara, saplan pelingden nanyş et Hudaýa, dostum Temmuzan näetdiň alwasy, saňa söýgüsü üçin dardan asyrdyň, ýene aýdaýyn seniň kimdiň, iştar beset, ýeter maňa ümsümüň. Atam seresden ol maňa söýger, maňa bir bolusyz tökmet ýönköýär Gilgameş. Seniň ýaly alwasydan bidarmen, bidar ne bir ışnak bar senne. Geçeýin ýolumdan sowul bir sellem, görmedim uruk kendine beýle bir sowuk, beýle bir nämehrem gyzlaň içinde. Sen ýaly betbagt, senni bir benne. İştar atama arz ederin, entek dursen, boljak apatlary göz bilen görseň, bu kim enkidu soraýa Gilgameş hum babaň ruhy näden maňa sürtüp boljakmyş gelin enkidu gözlerine gün ýok ýüregi gurum Gilgameş gideli dostum atam iştar atam iýlisini kıyamat koptur urat asmanyn äpet öküdi bäri tekillesin uruk kendin bir başdan ýogsam dertlerimi tapman men däri samaş bilýärmiň sen yerden nalyş gelir soň aruryn gahryndan gopar kıyamat 7 ýyl aşlyk gor bor susuz kentler iştar bolsun Gilgameş'in güýjüni kitle atam bitirsene meniň islegimi bitirmesin açyp dowzak kapysyny getirerin gidenler ýygyna onsoň diýerlerden hiç galmaz derek soň oturup ökünäme ýudunýa şu taýda Gilgameş şu maňa öýlenýär da şu taýda asmanyň öküdiň ýa-da şol öküdiň kellesinem
neme Gilgamesh bilen Enkidu çapýa şu taýda şol änewden tapylan altyn kelle, öküdün kellesi şol diýip aýdýarlar. Bu esas daýhançylyk bilen bagly, elbetde onu o barada maglumat gatykän ýöne şu taýda esas men Westfalen bilen baglanýan ýerlerini aýtmak isledim size.